Balkan vilayatyna valyutanyň Garabazar sewdasy bilen meşgullanýan iri telekeçiler Gurbanuly Berdimuhammedow adyna haýyr sahawat gadnasyna 10 000 50 000 dollar aralygyna pul terişlerini geçirmäge mejbur edilýär. Bu barada da Tık radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Mejburi çäreler Gunumatar Sewitiň tas ähli etraplaryna amal edilýär we güýje daralar bu talabyň berk berjaý edilmegine gödäwçilik edýärler diýip ýerli çeşmeler aýdýar. Milli howpsuzlyk we içeri işler edaralary valutanyň Garabazar sewdegerleriniň garşy reýet geçirip, şu wagtda çenli döwletiň olaryň bikanun işlerine göz yumup gelenligini, şonuň üçin garaşsyzlyk bayramy münasibetli olardan Gurbanuly Berdimuhammedowyň gaznasyna 10 000 we 50 000 dollar aralygynda maliýe terişlerini geçirmegi talep edýärler. Diýip çeşmeler aýdýar. Bu talaplar valyuta sewdegerleri bilen bir hatarda ýurdun içinde we daşyna kargo arkaly resmi däl görnüşde pul iýermelerini amal edýän hususy taraplara da degişdirilipdir. Biz halka halal hyzmat hödürleýäris. Biz halka hökümetiň hödürlemeýän hyzmatlaryny hödürleýäris. Özü hem tiz we el ýeter. Muňa garamazdan kanunlary bahanalap bizden mejburi haýyr sahawat talap edýärler. Üstesine biz polisiýanyň başlyklaryna da her hepde para berýäris. Diýip valyuta sewdasy bilen meşgullanýan Balkany ýaşaýjylar. Türkmenistanyň hökümeti soňky 9 ýyl çemeti wagtynda wamyny ýurdun içinde erkin valyuta sewdasyny çäklendirip gelýär. Bu çäklendirmelere paralel ýurtda valyutanyň Garabazary emele geldi. Ýurtda daşary ýurt valyutasynyň hakyky kıymeti ýokolanyp milli pulun gymmaty barha pise gaçdy. Hususan daşary ýurtlardan harit getirýän terekeçler bu ýagdaýdan yaramaz täsirlerini, daşary ýurtlara syýahat edýän adamlar, özge döwletlerde bilim alýan talipler hem valyuta serişdelerini mätäç galyp zerur bolan halatyny pul sewdegerlerine ýüz tutmaly boldy. Şol bir wagtda daşary ýurtlarda zähmet çekip izle galan maşgala agdalaryny pul berýän türkmenistanlar hem bir kanun pul sewdegerleriniň hyzmatlarynyň peýdalanmaly boldy. Şeýlelikde Türkmenistanyň valyutanyň Garabazar sewdasy öz başyna bir ulgama öwrülip ýurtda iri valyuta sewdegerleri peýda boldy. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri ABŞ dollarynyň resmi alys-çalyş bahasyny 3,5 manat hökmüne kesgitläp gelýär. Şöne Garabazarda dollaryň bahasy resmi kursdan 5-6 seçemesi ýokary bolmagyna galýar. Iri pul sewdegerleriniň haýyr sahawat hökmüne talap edilýän 10 000 50 000 dollar aralygyna maliýe serişdeleri resmi baha boýunça 35 175 000 manada, Garabazar bahasy boýunça takminan 195 975 000 manada deň bolýar. Deňeşdirme üçin aýtsak, meselem iýul aýyny arkadaş şäherine 3 otogly kwartiranyň bahasynyň 5 milyon 450 000 manat çemeti bolanyny ma'lum bolupdy. Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny göterýän haýyr sahawat guramasyna 50 000 dollar möçberine pul serişdesini geçirmeli bolýan valyuta sewdegäri arkadaş şäherine ýerleşýän gymmat bahaly jaýyň ortaça bahasynyň 5den 1 bölegini Gurbanuly Berdimuhammedow haýyr sahawat hökmüne bermeli bolýar. Şeýle talaplary mejbur bolup resmi däl ykdysady işçiliklerini meşgullanýan pul sewdegerleri ýafaklykdan we gorky we mejburluk astyna iş alyp barmakdan özleriniň ýadanlyklaryny aýdýarlar. Biziň ýurdumyzda döwletimiz hususy banklaryň açylmagyna, pul geçirim hyzmatlarynyň iyisi girdilmegine we daşary ýurt valyutasynyň erkin alysylmagyna ruhsat bermeýär. Garaşly döwletleriň arkalaşygyna girýän ýurtlarda hem hususy taraplara, ýysewur telekeçilere seýle mümkinçilikler döredilýär. Bizde bolsa ähli meteleler arkadagdan çözülýär. Diýip Balkanyň pul sewdasy bilen meşgullanýan bir erkek adam aýdýar. Mundan da Tık radiosynyň habarçylary sentýabr aýynyň ortalaryny Lewap vilayatynyň Türkmenabat şäherine valyuta sewdasy bilen meşgullanýan adamlara garşy polisiýa reýdleri geçirilip başlanypdy. Türkmenistanyň Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howandarlyga mätäç çağrylary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasyny niýetlep bundan büdjet işgärlerinden hem pul ýygnalypdy. Bu haýyr sahawat gadnasynyň adyndan döwlet medeniýetine görä mundan Ukraina çağrılaryna Türk, Owgan we Palestin halklaryna haýyr sahawat ýardamlary iberilipdi.